Neme oğlanlar ahal tekatları arada aytmalı nişma tədə başlıq. Yani başını başladık da. Bu arada ertir şumala için gurrun esem gurrun kanna yönemen kavr nemeleri yani ahalın teyitleri 5 tane teyisi var atlanırdım olan şolun bir var da men aytıp geçeyim. Şol ahalın teyitlerinin birine ana teyit hoca diyana kenler hoca mağa kenler onların tira hoca kenler. Onun için hoca mağalar diye ana teyit hoca ana teyit'em değil ya. Ana teyit'in 3 tane oğlu oluyor. Birincisine her kakı ağamradın açınaz İlmrad ağamrad fun kakasına ağamrad teyit ana teyit değil ya. İkincisine baba ana teyit değil ya. Baba ana teyit değil ya. Aşkıvadın büdümeyinin ağdaşı ovasının atına seredi ya. Onun sereden dövrleri yönki eser dövrüne qavat geliyor da Ağdaşaya ovasının yol başlasına da ömrüne şotada işlek geçen Guvanjora değil yani açınaz. Ona da açınazlık verdiler. Bunlar var arada da atı östürüp tüyüp geçen yol başlar var arada da yatlak geçer. Şol Guvanjora'nın atına sereden ana Seyit Hoca Seyit'in oğluna babanı Seyit değil ya. Babanı Seyit ilerine öz dövrüne 67. yılda doğulan Angar Garlavaş deyilen attan Arap deyilen gıyrat doğuya. Bu Arap deyilen gıyratan her ki 1935. yılda Aşkıvat Moskva atlıyor işe atmaşan Hakalov diyen Rus afserinin minen gıyratı alıp bulan mengdeş bulan gıyr o ikisinin adam Arap buluyor. Yani işte ifade aytmalıatlan biri Babanı Seyit'ir 70-75. yıl 74. yıllar çapanmak şulatın Arabın Babanı Seyit. Üstünakan Babanı Seyit'in öğüdü. Atın üstüne Arap diyen at bilen nur Babanı Seyit şul at bilen öğüd Ağdaşaya ovasına Yelhan diyen atı vardı gıyratı. Kamsamol atçılıkla ağıt deyilen Bekrevan atxanasından devlet atxanasından Kervan Gulvahar deyip 2 tane ginnamat koşulardı. Aşkıvadır yolunun gâme ovasından doğru tekil yalta deyip şul atlar bile koşulup giderdi. Yönün üstade aytmalıda her at 2 yaşında çapı uğrayadı. 2 yaşında, 3 yaşında uğrana 2 yaşar deyip çapılı uğralı. Ondan ki at 7 yaşında çapya, ki at 9 yaşında çapya. Şularından şu 5-7 yaşında alayan bayraklarının tane 25 tane diye. Şol atlan alayan tane. Şol Arap diyen at şol yarışta koyulan o tayda medal ve kubuk ve eğer telekan adına ve boynağın adına ve atlan. Sonra o gelişikliğin adına ve sonra atlan adı cemi bayraklan adı 25 diye de şol 7 yaşında çapanlar şol doğru şol bayrakları alsa. Şol Arap diyen at Babanı Seyit çapan, Seyitler çapan. Şöyle 25 bayrağın ehlisini alıyor şulat bilen. Çempiyonum oluyor, rekordistam oluyor, yınnamda kemme adını alıyor. Çapanla da yankı gâmin doğru tekil yalta diyen atıyla çapya. Türkmenistan'a değişli devlet atxanasına değişli kamsamol atçılıkla ağıt deyilen onun Kervan Gulvahar deyilen atlarla çapya. Bunun yanına özünün Yelhan'ın gıyratı vardı. Şular bile çapardı. 70-74. yıllar esasen. Sonra 25 şap bayrağa münasip olan. Şunun takalan bayrağını hiç kim qaytalabilen şu gün geçen. Qarederem qaytalanak. Yoksa qareder bulardan eminle geçen. Hiç il kömöklüm. Yani kömöklü 24 edip 25'e barı bilmeyenler. Şun eden nemesini alan bayrağını hene desenli. Ondan men kalklanıp koruyanlar. Aşkıvadın Ağdaşaya ovasına qarnaşlamız ve zatlamız ve kayarımız illa bir safarqa barq qaydıp dursa olan ova sorayanlar. Ondan bir Arap'tan men on nesiller vardı men bilyan qızıqlanan yani öýüdi vardı nahillip qızıqlanardım da. Ondan sonra kanal gayrasına yörütü Ağdaşaya sassaledim karxozunun atxanası var eken. Sonra Arap qarran vaqtlarım Angrüzünü
bir 10 hektar, 5-6 hektar yorunjasy güllü yorunja var eken bolan şu özü gidergeler durar eken ya garran wagtdan şu Arap diýilýän at. Şonu ýaly özü uruna babany seýitsem öz Arap diýen aty bilen şöhret gazanan at gazanan seýis bolup geçen atasy ýaly anna seýit hoja ýaly. Ondan babany seýit barada aýtjak kozan kän gurun bu daşary ýurtda da bile atçap ýaly. Krasnodarda, Pitvorskda, Rostovda, şu taýlarda Moskwada babany seýit atçap ýa. O taýlarda da ýa arabam çap ýa, başga atlaram çap ýa. Şunu ýaly babany seýit barada Arap barada aýtsak şeýler ak bolup geçýär. Indi şol ahalyň ýankysanan 5 tane keýsi bilen tejen etrafynyň biziň etrafymyzda da 5 tane keýsi bolupdyr. Umumy seýse tejeniň ähli owalarynyň seýsine umumy seýsi ýalyr ekenler. Atagök diýilen eken. Atagök diýilen gaýpa seýslen seýsi gaýpa seýsilýän bilen dost eken. Şu köşüň aýlaw diýilen 30-njy mikroraýonyna atçapylýan nurlar. 1950-55-nji ýyllar. Bundan şonda tejeniň seýsleri bar eken. Buna menda sede käbir adamlara ýatlak geçen tejeniň ähli seýsi boluk, atlar boluk diýilýän madyr adamlaryň halkyň arasynda. Atagök seýsen soň artık çaşa diýip bir seýs bolupdyr. Amaşa gapanlardan, amaşa gapan bolýar, artık çaşa diýip. Olar barada men soň ýatlak geçmesem häzir wagtymyz çäkli bolan soň mümkin. Artık çaşadan soň irjap durdy guwanç diýip bir seýs bolupdyr. Ondan soň Hudaý ulaga diýip bir seýs bolupdyr. Şu tejenne şular ýaly seýs bolupdyr. Ondan ştaýda olardan öň ýanky çar seýs Mehmet Baýoglu barada gurrun bersek muň ýanyna tejenne öň Hojal kör diýip bir seýs bolupdyr ýer. Gaýpa dagdan öňürde, aňyrda. O garagul gurda gullawry. Şu seýs bolupdyr, çar seýs Mehmet Baýoglu hemem Hojal kör, Hojal togalagam diýilýän eken seýs bolupdyr. Biram tuňgy geçirilip bir atamyz bolupdyr. 3 tane seýs bolupdyr tejenne belli. Ýanky seýslerden öň. Ondan Hojal kör morçy garagýr diýip at bolupdyr, bulary babal taýmaz daşary ýurtda çapýan eken. Şonu burun Moskwaň aýlawyna diýä Hojal köriň garagýr morçy diýän atyny bular ýaragsyz diýip Lukman veterinariýa tarapyndan aýlaw tarapyndan urusat berilen akdiýada. 38-nji ýyl çapmak bolan akdy. Bundan şonu diýä çapdyrmanyrlar bolan ýa Hojal kör seýs ýa ikatynam alyp 10.000 adamlyk tribuna öňüne geçip diýä ikatynam alyp çykdy diýä da. İkatan daşyny aýlantyranlar diýä Hojal kör seýsiň morçy bilen garagýr diýän aty. Onun Türkmençelap gaýgyrýan eken namal Türkmenler nam amrak diýsem ol am däl olan Türkrak amrakam diýip aýdylýan ýeri wada Türkmeniň sözüne. Ondan Hojal kör gaýgyrýa diýä 10.000 Moskwaň tribunasynyň öňünde ikatyna daşyndan aýla. Olaryň çar paýagar boýuna ýanyr diýä. Ay halaýtdy Türkmençe gaýgyrýa diýä da. Inha Lukman tarapyndan veterinar tarapyndan urusat berilmeýän yaramak diýilýän atlar şular. Bulatlan daş golay pelle danna ýok. Näçe çapsaň atlar diýä. Şonu babal taýmaz çapyp şol atlary morçy garagýry şol Moskwaň aýlawyna, Krasnodaryň aýlawyna, Rostovda zatda babal taýmaz çapyp bolupdyr. Ana Hojal kör diýen bir seýsimiz bolýar, ol ýöne häki Badramanowyna ýaşak geçen köne seýs çar seýs Mehmet Baý diýilýän seýs bilen denduş seýs bolup geçen. Biram men atam bolupdyr. Tuňgy geçildiýär. Ýöne owada tuňgy seýs bir at seretmedik bir ýerine de diýilýär, ol seýs bolmadyk bol. Ýöne ýöňür ataltyrda oňarmansaň tuňgy seýs diýilýär. Oňarmandyk sebäpli. Tuňgy geçildiýär eken. Men atam täze durna diýilýän ata sere diýän eken. Babal taýmaz bir gurrun berdi 1990-njy ýylda. O mal kömek gülleýän atymyz çapýady ýyndan. Aşyrda osan başlygymyzdy.
Şonda baval taymaz maňa aýtdy, aýlon gyrasynda at çapylýan aýlon gyrasynda otyrs baval taymaz bilen, baval taymazyň athanasy bilen Tejen rayonyň agalan o Tejen etranyň agalan owasynyň at jatagy goňşy. Ikisi şoň üçin bile çykýas, bile oturýar. Ondan sonra baval taymaz aýtdy, aýtmaladyň beri berdim rahat diýdi. Ho seyraga diýdim bolan. Täze bilen durnoýaly Tejenin atlary ýaly atlar ahallada ýokdur diýdi. Ýöne hojal körüň atlaryna men çapandyryn diýdi. Häki diýäni. Indi ol adam menden utanyp gorkup bir zat tamakin ol diýjek adamlar däl. Ondan görýän Tejenle şol ýaly atlaryň bolanlygyny aýdýar. Täze bilen durnany men çapdym diýdi. Ýöne olar ýaly Tejenin ol atlar ýaly ahallada bolan näler ýöne hojal körüň atlaryna men çapandyryn diýdi. Ana baval taýmazyň şey diýen ýerinem aýtmaly bolýar. Wa şonu ýaly kur atlar barada näçe aýsan aýdyk oturmaly kurun kan. Wa toýlu var ýa-da. Ondan Hojalarlar. Indi näme kan teýsler ýene şu babanda seýtjal seýsleň bir ýerine ata ýylo ata kunnuk diýilýän eken kamza malatçykda döwlet atganyň bekrawady çapky bar bolup gezdirir. Olam şol 50 ýaşynjy ýyllar ta 70-e çenni 70 ýaşa çenni at çapýar daşary ýurtlarda. At ýylo diýä daşary ýurtlarda Orsiýetde Rostowda da Moskwada at çapýan nöwrleri Orslar ataşga diýer durar eken, Orslaryň inglis atlaryna bu çapýan eken atylo. Ondan atýloň bir häsiýeti bar diýär. Birinji atganada oturan bolsa diýär, atlaryň arasynda oturan bolsa zalyna, üçünji atganadan at çykyp barýan bolsa şol atyň aýagynyň sesinden näme at jatagam atganalan zalam betonlanan, sementlen beton ýazylan, ondan atın ses tark etse eşitilip durda. Şu atylo atakunnuk diýilýän ýa birinji atganada oturanlar bolan ýa üçünji atganadan çykyp barýan atın aýagynyň sesinden tanar diýär, plan atın aýagynyň sesi diýär da. Ol türkmen atçylygyna baval taýmazam öz döwrüne baval taýmaz bolup geçen, babany heýdem öz döwrüne babany heýt bolup geçen. Ýöne atylo boljak ýokdur diýip aýdylýar. Gaýpa bilen atylo boljak. Bular şeýle täsin saat ezber çapkywarlar bolan eken. Şu atylo at çapýaka ýörüpdi jedel eder ekenler adamlar. Daşary ýurtda. Atakunnuk diýilýän şu atyň üstünde oturma da gerek diýär. Şoň özüň ykjam bek owadan syrat oturma da gerek. Şonu diýär daşary ýurtda da at çapýan wagtlary orslar bilen jedel eder ekenler. Şonu diýär atylo diýär. Şu eýerde ýylyň bilen gysy oturmalylar menende, ata menende. Şonu diýär her diýdiň arasyna diýär eýer bilen arasyna 5 teňgäni goýup 5 köpük diýerdik da teňgäni goýup şonu at çapyp gitip gelinçe şu teňgäni gaçyrmany gitip gelýär diýär. Şey diýler eken. Ondan Aýşollar ahalyn atlar barada seýisler çapkywarlar atçynaslar barada näçe gurrun esen edi oturmaly ýene gurrun etmeli atlamyzyň birim esasy baval taýmaz angar diýilýän at çapdyr. Angar ýa-ni arap diýilýän bizimeniň akdaşy owasynyň arapdan gaýraty babany heýdin arapdan gaýratynyň atasyna angar diýilýär. Arap angar garla başlar. Şu angar diýilýän at baval taýmaz daşary ýurtda çapýaka. Orslar jedel edýän eken Rostowda da Moskwada. Bawaly sen angaryň inglislerden galya diýer eken. Ondan biz galamyzak biziň pellämiz 2600 3200 şondan ýokary biz çapamyzak kösämyzak. Şoň üçin biz çapamyzagam taýynnamyzagam diýär. Ondan baval taýmazyň olar gaharna getirýän ekenler da. Ýoklay ahal tekeler nerwiçit kelläň bulaşdyrýar olar däl. Ondan baval taýmaz aýdypdyr. Ondan bolýar diýipdir, ondan çapşaýyn etdir men siz bilen ýöne jedel etjek diýipdir baval taýmaz. Bolýar. Bular jedelleşýärler ymmasy zada.
Onun bağıl taymaz koymalı, bağıl taymazda da ımması zat yok da. O devirde dine aylık zahmet hakkın vardı. Ondan sonra da bağıl taymaz ımmasız baha giriyor. Ne bolya diye haysi İngiliz'in yinnamun olsa çıkar men angarmen çap oz görkezecek diye. 4800'den. Sonra şol angarın döwrüne Rostowda Dobryak diýip bir İngiliz aty bar eken. Pavel taýmaz şol angar diýilen at bilen Dobryak diýen aty oz gelip näde görkezdir. Ýöne biz atlamyzy kösämiz ak diýip daşa çatyp. Ne bir atım olsa da taýyn olsa çıkar diýip da başga da angardan başga da atlamyz bar diýär. Ondan bir günne aýtmaly atlyň ýene biri Türkmenistana Gareder diýip bir at boldy. O Garederin waspam şöhradam ýa-ni Arabyn kıyaly Aňyr Arabyn kıyaly apýandyn kıyaly dünýä belli bolan Arab atlan biri Garederin. Gareder diýilen at kerwen ýyl sonra diýilen atdan doğan. Ol ýa-ni Bekrewan atkanasyna döwlet atkanasyna doğulan at Gareder. 1977-nji ýylda dogulýar. Onun Garederin çap ber bolan ýene orslar daşary ýurtda orslar zatlar jedel edýär. Gareder bilen sen inglizler bilen çapyşyp bilermiň diýipdir da belki Babal taýmada angar bilen çapyşyp bilermiň diýişler ýaly. Onu Babal taýmadyň ogly Orazguly Narly Babal ifdiýän çapýan eken. Näme ol daşary ýurtda diňe hemme toplum atlary ızbar diýler ýa-da atlary Babal taýmada gider eken. Daşary ýurtda at çapmaly bolsa Partynyň seýsen çapkwaryn Babal taýmaz ogly Narly Orazguly Babal efem çapar eken ýöne öň Babany seýit atyla daýynam akdar eken ogly Orazguly Narly ýaşka. Olan şol esasy daşary ýurtda at akitmeli çapmaly bolsa Babal taýmaz gider eken. Ömür Türkmenistandan ızbar diýler ýa-da umuman Türkmenistandan hayse etraf vilayet bolsun tapawdy ýok. Nirde owadan ýyna matlar bolsa daşary ýurda gitmeli bolsa Babal taýmaz akidar eken. Ondan sonra ýaly Garederim Babal taýmadyň ogly Orazguly Babal çapmaly bolupdyr. Jedel etipdirler. Bular hem ýanky. Olan Gareder bilen çapdylar diýär-de. İnglisler bilen Garederi. 4800'den ýa-da ýene öň küpelli olan 4800 İnglisleň halayan pellefi. O aradan takkan ol İngiliz 4800 bizinkiler yaran aktif düşünmeler bizimki pelle danna ýok hazır o taýynam aýtyp geçdi. Onu Gareder bilen olan 5-6 sany bolup İnglislerem ýa-ni owaşyp uğratdylar bolany 3-4 aýlanmaly ýa-da heýle aýlawdan kurukdan çapmaly. Ondan diýär şu İnglisleň bir ýyna matwar eken şomal. Näme İnglisleň därler Rostowda ýyna bir İngiliz hat bar eken şoň bilen Garederi goşýarlar. Garederi goşýar bilen insan gaýlaw açan ýa-ki İngiliz hat kaçdy diýär-de tutturman 200 metr bar diýär-de 100 metr 200 metr ma diýär-de ondan hem daş ýököde var ýa diýär İngiliz aty. İnsan gaýlaw baryp öňürüp gönýärler düşmeli bolan ýa-ki İngiliz hat tappa durýar diýär birden. Ýön gymyllanak diýär-de dur diýär doňup. Gareder geldi de geçip gitti ya. Senem geliversin dedi. Şonda diye tribunada tamaşaçylaryň oturýan ýerine tribuna diýilýär da. Şonda halk gıýgyrýar diýär. Karol Gareder karollyk gıýgyrýar diýär. Şeýdip Garederim öz döwrüne hemme daşary ýurtlarda göz görkezden at Gareder diýilen. Oň uğry mal gaty aýrady. Ona Garederim şonu ýaly atasyna kerwen inesine ýel sonu diýilen. Baytalan attan doğan Gareder ana. Ol atlar gaytalanmajak atlar ýanky. 30-njy ýyllak Arab bizim öýüniň Akdaşaýa owasyny gowan joradyň babany seýdiň Arab diýen gaýraty. Olar ýanky Gareder köpel kekene diýilen konzawatdan dören döwletiň atkanasynyň Bekrewadan dören tejenetrawnyň agalaryň owasynyň kömekliligiň atlar gaytalanmajak atlar. Olar atlar, şular ýa-da atlar bolup geçen. Ondan
atlan daşlı olayı çapının mendilinin daşlı olayı var da gururun etmeli olaydık daştaydı. Şimdi ben sotayını aytmalı olayanlar gaypa teyslen teysi gaypa deylerken ahalın in ökte teysine 5 teysin içinden in öktesine gaypa teyslen teysi deyleyen şonna köşün aylığına tecanın marin teyslerim üyüşüp güyüze sotayda bolurlar eken sebep güyüze bolmayanın sebebi Türkmen umru sözü vardır. Çüyçanı güyüz sana şarfı ya. Yazkı çapı ol tayarlamak diye atları. Teyslemek tayarlamak. Güyüz kıdır diye bar ulvayrağım ul çapılara mendel güyüz kı diye. Ondan sonra güyüze hemmesi üyüşer eken. Ondan sonra hemme teysler, atçınatlar, çap kıvarlar gaypa teyse diyer eken. Gaypa ho. Gaypa deyleyen adam yuvaş adam maltır. Çalaca yılgır ayar diye ullokan gurlamazam, gülmezam. Beydiysen az yumuşak derler, yerine doğumulla. Onu al hayasiyeti varan, gaypa deyleyen teyze. Çalaca yılgır ayar eken. Onun Türkmen'den teyze çap kıvar, atçınatlar sonra varar eken teyzlen teyze olansam. Gaypa, gaypa, teyze, on İngilizce ve ma bardatwa diyer ekenna. Onu gaypa diye. Ahal tekan govunna yetip tavın tapsan diye. Govunna yetmege bakıp becermek. Tavını bilmegen songulen düşünüşmek. Adamlar diye. Ahal tekan diye. Govunna yetip tavın tapsan. İngilizce'nin toynoklu kanatlan tutmaz diye. Şimdi ben sotayını aytıp verin gaypa. Tecanın yanki hocal kör deyip bir teyze olttur deydi mi? 1930 yıllarda 45 şu vaktlarda 25-45 şu aralıklarda bolttur da ol hocal kör deyleyen teyze. Ol Edirhan'ın hem dostu hem oğuda şeken ol. Ondan sonra Qara qıyırma orçu deyip yınnam atı olttur, daşar yurtlarda da olup bağval taymaz çapıp son enelerine qıyırga sırak qıyır baytallıyla eken son tay olan son baytallıyla ya da olan son qıyırga sırak var eken sol atlan enelerini takmıyorum. Ol 30. yıllar. Ondan sonra diye toy oluyor diye da o madem aylo yok daştan sondan uğramalı ya da plança mendirlen. Ondan ay bir toy olur, bay toy etti 3 milyon olur, ulu toy tutulur. Ahlerden geldi atlar ahallanmardan ahlerden atlar geldi qıyırga sırak bilen bile çapışmalı eken olan onun çap kıvarına hocal körün çap kıvarına da atavay kuyku deyleyen eken bağvaday han etrafından. Ol atavay kuyku deyleyen sakalı göğüne etiyakada at çapar eken garru vaktinde da sakalı göğüne etip durandır diye atavay kuyku deyleyen yön at çapar eken şu mahalı. Onun yaşka nahirler. Yaşka yankı hocal körün qıyırga sırağın çapyanına ahallanmardan qadaktan ondan bundan elinde çartı varaktan gelen atlar bilen ulu toyda çapışmalı oldu diye. Ay toy soğulup sonu at çapışıga sıyırıktı diye da. Onun hatara durt diye da me'areke. Ses yetmez me'areke diye da. Onun doğruluğunun onun kısanak atlar yarışa koşulacak, çapı koşulacak atlar uğradı olan ya me'areken ağır çetine çıktı da diye yankı atavay kuyku deyleyen hocal kör teysi izine kaydı verdi diye qıyırga sırağını aldı da üstüne atıyor. İzine geldi de diye me'areken arasında duran onun kısanak teysin arasında duran hocal kör teysi kıyırt diye. Atavay kuyku deyleyen o mahallar yaş, ay teyse ağa deyit diye da, hov deyit diye. Gelen sen görttü da hocal kör teyse. Hov deyit diye da. Men bular neçeden uğrasa uğrayın ettir da. Onunla teyse ayttı diye hocal kör. Yok sesiyetimden me'areken ağır çetinden qaysalarım qaydı ver atın tayinler. Yok pürnökten qaysalarım qaydı ver atın tayinler diye. Yok 3 günlük mendillen qaysalarım, 3 günlük yollan qaysalarım qaydı ver atın tayinler diye. Daş kolay danna pellesi yoktur diye. Ana şol me'areken sesiyetim diyene me'areken ağır çeti oluyor. Pürnök diyenem şol bizim ova ağadan ova bizim ağırsında 15 kilometrede pürnök deyip ova olturuyor. Şu 15 kilometre şol. Ama hazır bizim atlamız 2 kilometre çapyalar deyip ay diyorlar halık ta gurrun ona gelersen. Yani ana şu hocal kör yal seyiz atlar yara ona.
Fesyetimden, Merekan Angırçetinden uğrasalarım gaydı ver, yok pırnökten gaysalarım gaydı ver, atın tayinler yok, 3 günlük yoldan gaysalarım tayinler diyedi ya. Ana on yer feyiz, on yer atlar olmalı, inni bizde olar yani atlar yok. Ne için yok? Tokum var. Yani bizim atlarımız Türkmenleyen halkı içili innanak, seredanak. O Krasnovat yomutlarının aydı şeyali et verdiler bunlar atları. Onlar yani köyüne teysimizden yok bilyan, atlamızdan yok, otiyimizden yok. Yani yorumca bilen arpa tapamızdan, inna men şumal 7 sana qatıma 10 bir başa yerttim ben. Bir kil meydanına yağın olman atlam 7'e geldi. Men kapımda bir halta arpada yok yani men at saklayan. O ne hil olayara? Ana son yal tarafı var Türkmen ağa. Ana son yal atlan yan aytdı, qara derbilen angar İngiliz atlarından 4800'den ozluk deydi ha. Yani kocal körüne men qeyrğı sırağı yok. Pırnökten qaysalarım tayinleyen pırnöğün öz 10 kilometr diye ağalansın arası. Oraya bular 2 kilometr neyri 10 kilometr neyri. Ana son yal atlar oldu da. Ay bu atlar var da neçe aysan ayda oturmalı gurrun kan. Neme mehmanlar men şumal atlan mendil var da gurrun etjasa na qara der ayttık onun anarda anqara ayttık İngilizler bilen 4800. Soňondan köne seýs köne atlar var da hojal körün atlar var da gaýrga sırak var da 10 kilometr diýdik ağalandan pırnok. Şonu ýalyny mendiller var da gurrun etmeli bolsa şu taýda bir gurrun var onuň ýatlak geçäýär. Şumal wagt bolan soň 1945-njy ýylda Sovet Soýuzy Nemes Germaniýa Nemes faşistlerden üstün çykyp Ýeňiş bayramyna 500 kilometr atçapyş gurnalýar. Şol Ýeňiş bayramyna dawaralanyp 500 kilometr aralyga ýaş gurnalýarlar. Owa. Häzir şonu 500 kilometr bolana tejenden Gyzylarbatdan amaňry bolýar. Gyzylarbatdan amaňrak şonu ýaly aralyk bolýar. Tejen Gyzylarbat aralykdan daş bolýar da. 500 kilometr bolana. Ondan şonu dünýäň ähli urdundan bolan çapylýan atlar gatnaşýar. Dünýäň ähli urdundan bolan çapylýan atlar diýilen çapylýan atlar 7 sanyk tohumma. Hemme dünýäň özünde 250'den owrak atyň tohumy görnüşi bar diýip aýdylýar. Mysal üçin Ahaltekaty, Arawaty, Ingliz aty diýen ýaly Don, Kabardin, Arlovski, Budyonovski kan, Trakanenski, Ganoworski, Çistakrown, Angelinskiler wa atlan tohum kan sanardan kan 250'den owrak atlan sany görnüşi bar diýip aýdýan ýöne şonuň içinde 7 görnüşi iskaçky, çapu tipinden atlar diýilýär. Şu çapu tipinden atlan gatnaşmagyna 500 kilometr aralygy Ýeňiş bayramyna geçirilip gurnalan at çapşygyna 1945-njy ýylyň Ýeňiş bayramyna gatnaşanyna şonu Türkmenistandan Bayramalyň täze ýol kalhozyna degişli tarlan diýilýän atasy Tyllaguş enesi tam diýilýän aýtarlan bolan gaýr tarlan diýilýän at 500 kilometr aralyk birinji bolup geçýär. O taýda İngiliz atlaryna, Don atlaryna, Arawatlaryna, ähli ýurdun atlary bar şu taýda. Onan kana atdyl gatnaşýarlar da ähli ýurtdan bar, ähli ýurtdan ýa-da kan ýurt bolan esasy ýyndan çapylýan atlan ählisi bar da şu taýda. Iskaçky çapy atlan ähli görnüşi bar şu taýda. 7 sanyk çapy atyn görnüşi bolýar. Şonu Ýeňiş bayramyna bagşlanyp geçirilen at çapşygyna ilki Mar welaýatynyň Bayramaly etrawynyň täze ýol kalhozyna degişli Tyllaguş tam diýen atyň nesli bolan 37-nji ýylda dogulan tarlan diýilen gaýrat olup gelýär. Birinji 500 kilometri dünýäň ahlatlarynyň arasynda birinji bol. Ikinji bolum Garlawaş diýen ýomdaty olup gelýär. Üçüncü bolum ýene ýomdatynyň biri, ikinji, üçüncü ýerini ýomdat ala birinji ýerini tarlan diýen at gaýrat olup gelýär. Ana Ahaltekatlar seredende şonu ýaly kilometrlerden geçmäge başarýarlar. Inni bu taýda käwr adamlar diýmegi mümkin. Ol marafon ýarşy diýilýär. Marafon nime uzagara sen çapdyryp gel, ýöredik gel, gorgun öň at garady şonu geçmek.
Yine bizim atlanmaz ustaydan aytıp geçeyinne aytmalı oluyor da. Ahal teka atlarını hazır 2600 kilometre çapya adamdan aytışını men aydamak, men onu dinlemek, mislamak, onu adamdan arasına var yani şey deyip kuruluyorlar. Ahal teka atlar 2400'den yukarı, 2600'den yukarı çap bilen aklar diyorlar. İngiliz atlar diyorlar, ondan yukarı çapyalar diyor. O doğru hazır ustayın aytıp 1700'lü yıllarda Angliyan Karol Karl ikinci tarafından ustaydan 3 tane atak ediliyor. 100 yılın devamında şu tayda atları seleksiya işini geçiriyorlar. Seleksiya olanın tohum seçki işlerini geçirip şunki İngiliz atlan atavalarını döre diyorlar. 100 yıllık bir iş geçirip. Sonra 100 yıldan sonra Eklipis, Metçame, Herrot diyen hazır İngiliz atlan atavalarını döre diyorlar. Sonra Profesör Witt bütün dünya atçılık ilmi işgari var. Zaten Profesör Witt diyorlar. Bütün dünya atçılık ilmi işgari. O bıraktın derlerim. Bütün dünya atlarının ilmi işgari Profesör Witt. 1930 yıllarda geçen. Şol ahli atçına aslan, ahli zaten profesörlerin hemmesine şol Gollanama voltruya yank Profesör Witt. Kulağım son kulağım. Sonra Profesör Witt şey deyip bir zat aytıp geçiyor. İngiliz atlarının kilometre diye ayttığı da 4 milni loşt diye, 4 millik atlar diye, 4 mil, 1 mil 1609 metreden olayan eken. Bular diye 4 millik atlar diye, 4 milni loşt deyip ay diye, Angilinski çısta kurovni atlarına. Neyemiz için çısta kurovni arasağanı mek Angilinski değilenak, ahal teke değilenak da çısta kurovni. Çısta kurovni mek gani arasalanmak diye iyidina. Ahal tekeni koyup yana erkek hıgratı koyup baytallara yana ahal tekeni koyup şimdi bollu değildir da 100 yıldan sonra yankı Eklipis, Metçame, Herrot diyen ata alyalarda inni bollan bundan artık ütgötmek bolan ak tohuma degmeler seçki selektiya degmeler bollu diyen İngiliz atlar dörüya. Şu 100 yılın devamında Karol ikincinin tacını alma uğruna ilk bayrak koyan ekenler. Son kubuk diyen bayrağa geçiyorlar. Sonra İngiliz atlar döretmek için 100 yıllık ahal tekatlar ulanıp kaytalap ulanıp höguratları baytalları koyup höguratını ütgödüp şeydip haki İngilizler dörece haki üçtünü. Ondan gayet ya esasana Metçama deyilen attan Flariel, Ferliyen İngiliz atlan halir ki ataların döreceler. Boynav değil şey hali. İnni şu tayda bir zat deyivaydı ya Profesör Witt. Ahal teka atlarına iktana kan oluyor diye. Şu ahal tekatlarına beylek atlarda yok, ahal tekada oluyor diye. İnni qarılsa olurdu da ağda kendi miktarda boluviler, İngilizlerde de, Araplarda da. Onlar varada son yatlak geçerse yönüştayın aydan. Ol ahal tekatta iktana kan var, bir ak biram kara diye. Ak kan nemeteye safir var diye. Ak kan ne Galogop bulle, fehel märek görse ütgöse märekan tribunan at çapılacak yer toy märekan görse ahal tekatlar ütgö attırındır diye saçırap teykin var dikkat oynap üstünaken diyenetmen çap tuvarım heydip Galogoplu hafet dörö diye bir görünüşü akkanın diye ikinci görünüşü haçanna diye en namıda var yara düşüyle ya da ya büdürap ya yıkılıp yavrum yatağı bir yerine deyuli at yatağı ya ikat uruşup yara düşüyle ya diye. Şonna diye şu yara tiyvit ya diye. Tiyvitenden sonra şu taydan ya ak tüyvitmez diye. Ahal tekatta. Yani kanun edeni işte Profesör Witt. Bütün dünya atçılık ilmi işgari. Profesör zaten Witt şey belli ya. Kanun ediyen ikinci tasirin, üçüncü tasir diye. Ahal tekatlar diye İngiliz at bilen ahal tekatını hazır yarıştırırlı ya da onlar 4 millet, 4 milin 7 kilometre, 7 metre, 7 kilometre, 8 kilometre goluyla ver ya da 4 mil, 1609 metreden eden de 1609 metreden olan. Her mil 1609 metre.
Dördüsün o şan olun yan tekde goluyla ver ya. Nu şu yedi vaydalla İngiliz atlan pellesi yedi. Nu ahal tekelen kim ne hadır ka adamlar aydı ya. 2004-2006 seyitlerine de son yani. O beyle der. İngiliz atlar sol 4 millik yolu geçersen ondan şey etmeli ya. Ondan bolan aktı ya. Orslarda, Uruslarda tank bilen samolyot gelenler hey diyanlar olan don yanlar. Şu tankam samolyotam. Şu İngiliz atlar diye 4 mil loş. Şunu geçersen ondan daha da yaramaz ya. Özüne gelmek için ya 10 kımınt gerek neme. 20 mınt gerek diye. Onun 20 mıntta özüne gelmez onun bolan akçapmak minmek İngiliz atını ileyenler diye. Profesör beyt. Ama akal tekatlar diye. 10 kımıntta özüne gelay ya diye. İnsan ku yağdayda ya da o yağdayına gelen yağdayına 10 kımıntın içinde yine özüne gelip gidiyor ya diye. Onun akal tekalar hadır. Bunlar hak seysem yok, atlarım, otimimizem yok dedik ha. Hadır bize ahal tekatları 4 mına çap, 10 mına çap, çapanda arasında dem vermeli oluyor. Dem vermek demek ne oluyor? Atını sen 2400'den basıp barayan da saklap oturup kısa zaman gidip barayan. Ondan sonra 2400 geç yara yankat, ondan yank atımız ya da vuruyor. Sonra hop edip atın cılağın başını çalıcı çekip özüne vermeli. Hadır rakol kıssanma deyip ağda çık dem vermeli. Ondan şey deyip yani 100 metre 200 metre görersin olan yine özüne gelir yine gidiver. Ama İngilizler şu 4 mil geçersen 7 kilometre geçersen bu balana. Ondan duruyor onlar. Bana men eser dövrüne, Sovet Soyuz dövrüne men kakam Moskva'da nörüte atçılık vardı, jurnal çıkan eken Kanavatist ve ikon sport diye. Atçılık ve atçılık sport diye jurnal. Şu jurnallarda kakam alıptır, bir 30-40 olayını her ayda gelen eken şu jurnallardan hem okuyan, kanki Bay Mehmet Ağa deyip Tece'nin Bağda Romanova'sının seyisi, Çağır Mehmet Bay seyisi, Terçok Serdan seyisi, Nurgel seyisinden çıkan Çağır seyisinin Mehmet Bay oğlunun oğlu eline at minen oğlu Bay Mehmet diyen adamdan dinleyen gurrunlum hem şu kitaplardan, jurnallardan alayan men. Yöne seyredemek ya da men on barlak görmek olur. Sebebi on çapı orkul ya da bir yennamlı golaylığı men o karada men tayinlamam. Yöne Ustada bir bellak geçmeli şu İngiliz var da İngiliz taşmendil var da İngiliz var da ayet geçmeli oluyor yana. Men özüm Tece'nin ağalan ovasından olansan Tece'nin etrafında 11 tane ovası var kalhodi. Şu Tece'nin yeketak at saklayan men Türkmen atları bilen katnaşı etip duran pasportlu dokumentli at arası ahal tekatlar saklav oturuyorum men. Ondan biz Tece'nin Baba Dayhan'ı sarıqta aram at çapyası Aşkavada yetivilemler. Ondan at çapyası olan şu sarıqtan 5 makif deyip bir yaş olan, aynı yaş olan desen olam 60 alan oğlan olan. Ondan o tayda bärde sonra İngiliz atlar köpelli, İngiliz hem de yav olar. Ondan köpelli olan ahlisi yav çap börde, yani arası mağlardan 2000 metreden ozıp dururlar da bular. Ondan men bir gün 5 makif ayttim sarıqtın seyfi. Ey 5'im dedim, menden kiç ol. 70'in oğlan, men 60. Ey 5'im dedim, ha dedi, berdağın näme dedi berdim rada. O senem dedi odur yalı yav İngiliz edin sen ne dedin da yavlara İngiliz yalar da ayadır o da şovdan etriyalar olar. Berdağa dedi ha men bul yavrulan İngilizlen bu arasında mallan bilenem o bilen dedi. Yöne men daru edülemek yolum yok arasında at barlak görmek için teyirliğin dedi. Ana şu 5 makin dişyalı ahal tekatlar kalmaya. Yöne son dövrler atlar baylan eline geçti.